Türkmenistanlı bir ayal gyzyl gaçakçylygyny aýyplanyp Delhi'niň aeroportunda saklandy. Türkmenistanly bir zinan maşgaly bahasy 4 milyon 100 000 hindi rupiýasyna barabar, ýagny takminan 61 000 dollar meçbürnäki altyny bir kanun ýollar bilen Hindistanyň çägine saljak bolany tutsak edildi diýip internetde peýda bolan habarlarda Hindistanda resmiýetleriniň 31-nji maýda çap eden maglumatlaryna esaslanyp habar berilýär. Güne bildirilýän 43 ýaşly Türkmenistanly pensiýon we Istanbuldan Delhi'ye gelenini gümrük gullugynyň işgärleri tarapyndan saklanýar. Ýolagçynyň bagajynyň we şahsy maglumatlarynyň jikmejik barlanmagynyň netijesinde biri-birine sepleşdirilen köp sanly altyn ýüzük tapyldy. Ýüzükler biri-birine dakylyp olardan altyn zynjyr ýasalypdyr. Zynjyryň jem agramy 1,13 kilogramy barabardyr. Ýolagçy zynjyry boynuna dakanypdyr diýilip gümrük gullugynyň beýanatyny aýdylýar. Beýanatda ýeli salynan gyzylyň bazar bahasynyň takminan 41,13 laha, ýagny 60 000 Amerikan dollaryna barabardygy, saklanan ýolagçynyň Türkmenistanyň raýatydygy we onuň tutsak edilenligi bellenýär. Mundan ozal 4-nji maý güni 14 türkmen raýaty Delhi'niň Indira Gandhi adyna halkara aeroportuny bir meňzeş aýyplama esasyna tutsak edilipdi. Şonu tutsak edilenleriň 22-siniň aýal maşgaladygy habar berilipdi. Olaryň ýanyndan ýolagçy jarnamasyny görkezilmedik, ýagny bir kanun geçirilmäge tinançylan altyn şaý sepleri tapylypdy. Aýyň başynda Huwa menzilinde saklanan Türkmenistanly aýallaryň biri öz ujypsyz altynyny sumkasynda gizläp geçirmäge tinançýar. Olaryň beýlekisi gyzyrlaryny altyn zynjyr görnüşinde geçirjek bolýar. Şonu gümrükçüler ýaşyl zolokdan geçmekçi bolan has kän altyny Türkmenistanlylary saklaýar. Olaryň her haýsysynyň öz ýanlary bilen bir kanun ýollar arkaly gümrükden geçirmäge tinançylan altynlarynyň agramy 600 gramdan 1 kilogram aralykda bolup çykýar. 2 sagatyň içinde Türkmenistanyň gelýän 29 ýolagçy saklanyp, olaryň ýanyndan gaçak ýollar bilen geçirilmäge tinançylan takminan 17,5 kilogramlyk altyn tapylýar. Ýurdun gümrük resmiýetleri Türkmenistanly ýolagçylaryň Hindistany esasan Türkiýanyň we Türkmenistanyň howa ýollaryna degişli uçur gatnawlaryna sapar edýänligini belleýär. Mitbugat habarlaryndan ma'lum bolşuna görä pensiýony bugün Huwa menziline saklanan Türkmenistany zenan hem mundan ozalky saklanan Türkmenistany altyn gaçakçylarynyň tärini eýeripdir. Türkmenistanyň syýasy durmuşyny ýakynan izlerleýän halkara syýynçylar ýurdun garaşsyzlyk ýyllaryna iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýänligini aýdýar. Mundan ozal Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gullugynyň işgärleriniň gaçak görnüşde Azerbaýjany gyzyl geçirmekçi bolan türkmen raýatlarynyň saklanlygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistany dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda ýurdun gara bazarlaryna bir Amerikan dollarynyň bahasynyň 25 manada ýetenligi habar berilýär.